İnsan hukuklaryny goraýjylaryň habar berişi ýaly Türkmenistanda 5-nji sentýabrda tussag edilen 48 ýaşly ýurist Peýgambergeldi Aldaberdiýewe garşy gozalan jinayet işini diňlenjek güni bellendi. Adam hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň we Türkmen Helsinki fondunyň bilelikde ýaýradan habaryna görä, Aldaberdiýewiň işini 29-njy sentýabrda Balkanabatda şäher sudunda diňlenýär. Türkmenistanyň Newit we Gaz ministrliginiň Newit idarasynyň aklawçysy Peýgambergeldi Aldaberdiýew Türkmenistanyň ýuridik gulluklar tarapyndan daşary ýurtlardaky protest hereketine gatnaşyjylar bilen ara gatnaşyk saklamakda güman edilip 5-nji sentýabrda tussag edildi we ol huligançylykda aýplandy. Aldaberdiýewiň garyndaşlary özlerine onuň bilen duşmagy henidem ruhsat berilmeýänligini aýdýarlar we özleri tarapyndan tutulan aklawçy Şeyh Muratjanowyň sudyň işine gatnaşdyrylmaýanlygyny habar berýärler. Tussag edileniň aýaly Satlyk Aldaberdiýewe 14-nji sentýabrda Balkan vilayatynyň prokuraturasyna şikayet etdi. Bir nuskasy adam hukuklaryny goraýjylara gowşan beýannamada Aldaberdiýewiň 5-nji sentýabrda tussag edilenden soň maşgalasynyň onuň nire dedigini anyklap bilmeýänligi we şu sebäpden aklawçy tutmaly bolanlygy aýdylýar. Aklawçy öz müşterisi bilen bary ýogy 3 günden soň duşmagy ruhsat berilipdir. Hema oňa henidem sudy işleriniň nuskasyny bermekden ýüzewrýärler. Satlyk prokuraturadan adamsynyň tussag edilmeginiň sebäplerini ýazmaça habar berilmegini soraýar diýip Adam hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň web saytynda 28-nji sentýabrda çap edilen habarda aýdylýar. Şeýle hem Habarlarда Aldaberdiýewiň garyndaşlarynyň onlarça ýerli aklawça ýüz tutanlygy, ýöne olaryň hemmesiniň bu işe gatnaşmakdan ýüzewrenligi, şol sanda käbirleriň Aldaberdiýewiň tutsag edilmegi bilen bagly ýagdaýyň vilayatda ýam giňden tanalýanlygy, gazy edişiniň syýasy bolup Aşgabatyň gözegçiligindegi barada aýdyp, olar aklawçynyň kynçylyga duçar bolup biljegini öňe sürüpdir. İnsan hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň kanun goraýjy organlaryndaky çeşmesine salgylanyp habar bermegine görä, sorak wagtynda Aldaberdiýew prezident Berdimuhammedowyň patriýatynyň ýakylmagy barada hem sorak berilipdir. Ýurist özüne bildirilen günäleri inkar edipdir. Aldaberdiýew edilip bu hadisa boýunça günä bildirilip bildirilmänligi belli däl. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň belleşi ýaly Aldaberdiýewiň tutsag edilmegi ýurtdaky sosial dartgynlygyň we daşary ýurtlardaky opozisiýanyň Türkmenistanda protest geçirmek çağırışlarının fonunda ýüze çykdy. Häzirki wagtda ýurdun daşyndaky Türkmenistanlylar Türkmen hökümetiniň siýasatyna garşy protestlere işçiň gatnaşýarlar. Şöýleň maý aýyndan başlap Birleşen Ştatlarda, Demirgazyk, Kiprde we Türkiýede prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň işinden aýrylmagyny talep edýän protestleriň ençemesi geçirildi. Munyň bilen birlikde Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun daşyndaky nägilelik hereketlerine gatnaşýan türkmen raýatlarynyň garyndaşlaryna we tanışlaryna edilýän basyşyny artdyrdy. Adam hukuklaryny goraýjy goramalar we ýurdun içindäki aktivistler soňky aýlarda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýänligi barada ýedigderli habar berýärler we muny daşary ýurtlardaky opozisiýa hereketiniň güýçlenmegi hem häkimetleriň ýurtda bolup biljek köpçülikliň tolgunçluklardan gorkmagy bilen baglaşdyrýarlar. İnsan hukuklaryny goraýjy goramalar birnäçe aý bäri daşary ýurtlardaky demonstrasiýalar we Türkmenistanlylaryň öz hukuklaryny talep etmek boýunça işçiň çykyşlary bilen baglylykda Türkmenistanda aktivistleriň garyndaşlaryna fiziki hem ruhy basyş edilýänligini, aktivistler bilen gatnaşykda bolmakda güman edilýän onlarça adamyň tutsag edilenligini we soragy çekilenligini habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtdaky ykdysady ýagdaýyň gün-günden ýaramazlaşmagy sebäpli halk tarapyndan bildirilýän nägilerigiň güýçlenýän wagtynda howpsuzlyk we gözegçilik çärelerini puhtalandyrdylar. Soňky aýda vilayatlaryň polisiýa güýçleri paýtagtda çekildi. Regionlarda polisiýanyň işine ýangyn söndürüjüler çekildi. Ýylaty internetiň elýeterliligi çäklendirildi. Häkimetler internetde emeli päsgelçilikden geçip bloklanan saytlara girmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlaryna garşy görüşdi. Faraply we darganataly ýaşaýjylar gazy we tog üpjünçiligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýär. Energiýa terişçilerine baý Türkmenistanyň günnägor sebäplerine ýerli ýaşaýjylar elektrik energiýasynyň hemde tebii gazyň üpjünçiligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýärler. Faraply we darganatada soňky hepdelerde howanyň sowap başlamagy bilen tebii gazy bolan talap ýokurlandy. Ýöne gaz basyşynyň juda pesdigi sebäpli 6000 goloy birata geňeşligini berkarar
Ramderya we Lewap obalaryna ne gazyň ne de elektrik togunyň güýji bar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 29 sentýabrda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Sewitde elektrik energiýasynyň üpjünçiliginiň pes bolmagy yerli ýaşaýjylary dürli kynçylyklara öz başlyk çykalga tapmagy iterýär. Tok 220 volta derek 115 voltdan geçmeýär. Köp hojalyklar haladilniklerindäki etlerini ençeme kilometr uzakda yerleşýän etrap merkezindäki garyndaşlarynyň haladilnigine goýup her gün geregini daşap nahar bişirmäge mejbur bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Lewap vilayatynyň ýaşaýjylaryny Lewap energo önümçilik birleşigi elektrik energiýasy bilen üpjün edýär. Birleşigiň düzümine Turkmenabat elektrik ulgamlary karhanasy 14 etrap we 2 şäher elektrik ulgamy girýär. Türkmenistanyň energetika ministrligi hemde Lewap energo önümçilik birleşigi ýurdun günnägör sewitlerini elektrik energiýasynyň hadasyz üpjünçiligi onu hadalaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat bermeýär. 2014-nji ýylda ulanylmagy berilen Lewap döwlet elektrik stansiýasynyň umumy kuwatlylygy energetika ministrliginiň maglumatlaryna görä 149 megawatt elektrik energiýasyny öndürmäge ukyplydyr. Ýöne iş ýüzünde şu günler Lewaply hojalyklaryň ençemesi odun ýakyp güni görýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ençeme hojalygyň ýyla düş üçin hemde nahar beşirmek üçin odun ýakmaga mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Häzirki wagtda ýaş çagyly ýa-da gartaşan enataly hojalyklar öýlerini ýylatmak üçin hemde nahar beşirmek üçin odun ýakmaly bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Öýlerini gaz şeklen hemde kadaly üpjün edilýän hojalyklar Türkmenistanyň dürli sewitlerine şol sanly obalaryny ýyla düş üçin gadylanýar. Ýöne häzirki wagtda darganataly we Faraply etrafyndaky gaz we tok getmezçiligi yerli ýaşaýjylaryň durmuşyna goşmaça agram salýar. Seher gurply maşgalalar gaz edaralaryndan gaz balon satyn alyp ulanýar. Bir gaz balonyň bahasy 100 manat diýip habarçy aýtdy. Ýöne onuň maglumatlaryna görä bir gaz balon aňry gitse 1 hepta ýetýär. Yerli häkimetler Lewapyň dürli sewitlerine ýüze çykan tok we gaz üpjünçiligindäki problemalar we olaryň sebäpleri barada şeýle-de kadaly üpjünçiligi dikeltmek boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat bermeýärler. Ýygyn mewsimi gelin gyzlar işden soň garankyda ojakda odun ýakyp nahar taýýarlap kösenýärler diýip habarçy gurrun berdi. Ol etrawyň gaz we tok üpjünçiligi edaralarynyň hemde işçileriň ätýaş şaýlary bilen üpjün edilmeýänligini habar berýär. Etrawyň gaz we tok edaralary ätýaş şaýlary svark üçin kislorod balon, elektrod tehnika we transport bilen döwlet tarapyndan üpjün edilmeýär. Eger Faraply etrawyna gaz liniýada awariýa bolsa, gaz edaranyň ýeşikärleri pul ýygnap, liniýadaky kemçiligi düzeltmeli diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistan TV gazyň gorlary boýunça dünýäde öňnäki orunlary eýeleýär. Ýurt garaşdyrlygyny alandan soň ilat elektrik energiýasy TV gaz we agyz suw bilen döwlet tarapyndan mowt üpjün edildi. Ýöne 2017-nji ýylda bu ýeňillikler ýatyryldy we tölegledildi. Maryda vilayatynda karantin çäklendirmeleri bilen bagly bazarlaryň ençemesi ýapyklygyna galýan mahaly marly söwdegärleriň onlarçasy eklenç gözleginde mundan 10 gün çemesi öň açylan Baýramaly şäheriniň uly bazarynda we onuň töwereginde ruhsatsyz söwda edip başlady. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän yerli habarçysy bu ýagdaýyň polisiýanyň ruhsatnamasy söwda edýän satyjylary bazaryň daş töwereginden kowmak we olaryň käbirinden para almak çäresini güýçlendirmek getirendigini aýdýar. Baýramalynyň bazaryna Marydyň merkezinden we beýleki etraplardan günde 80-90 çemesi satyjy gelýär. Satyjylar bazaryň içine sygman onuň daşynda, bazara ýakyn köçeleriň ýan ýodalarynda haritlaryny ýaýradyp satýarlar. Bazaryň içi we daşy satyjydan doly. Käbir satyjylar öz haritlaryny awtolownyň bagajyna salyp satýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 28-nji sentýabrda gurrun berdi. Atlasak 22-nji sentýabrda Azatlygyň habarçysy pandemiýa sebäpli Baýramalynyň bazarynyň ýapyk saklanmagynyň fonunda satyjylaryň bazar administrasiýasyna we polisiýa garşylyk bildirip onuň ýapylmazlygyny gadanandygyny habar beripdi. Habarçynyň sözüne görä bu bazarda söwdegärleriň ruhsatsyz söwda etmek bilen bagly ýagdaý geçen hepdeden bäri dowam edýär. Bu ýere gelen söwdegärler dürli haritlary, egin eşikleri şol sanda jorap, köýnek, jalbar, ýaglyk haritleri satýarlar. Şu hepdeden bolsa söwdegärler bazaryň töwereginde gök bakça önümlerini hem satyp başladylar. Muňa Marydyň Murgap köçesindäki gök önüm satylýan galkanyş bazarynyň ýapylmagy sebäp boldy diýip habarçy belledi.
Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan söwdegärler özleriniň başga alaç tapman haritlaryny Baýramalynyň bazaryna getirýändiklerini aýdýarlar. Sebäbi olar welaýatda bazarlaryň ýapylmagy bilen özleriniň gazançdan doly kesilendiklerini, şol bir wagtda döwlet tarapyndan hiç ýyly maddi goldaw berilmeýändigini belleýärler. Beýleki tarapdan söwdegärleriň ruhsatnamasyz we hiç ýyly tölew tölemezden söwda etmegi bazar administrasiýasyny biňjalik edýär. Olar bazaryň daşynda köçede oturup söwda edýän satyjylardan ýörite bazar tölewini tölemegi talap edýärler. Ýöne söwdegärler özleriniň bazaryň çäginde söwda tekçeleriniň ýokdugyny aýdyp tölewi bermekden ýüzörýärler. Belläp geçsek Türkmenistanda indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri ilatyň bazarlaryň daş töwereginde ýa-da etrapçalaryň aralarynda söwda etmegine ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimetleri söwdanyň bu görnüşiniň bikanundygyny aýdyp olaryň ýörite ruhsatnama we bazarlarda söwda tekçelerini almalydygyny belleýärler. Şol bir wagtda söwdegärler polisiýa işgärleriniň her gün bazaryň töwereginde aýlanyp satyjylaryň haritlaryny ellerinden alýandygyny we olary köçeden kowýandygyny aýdýarlar. Ýöne olara para beren söwdegärleriň bazarda söwda etmegine ruhsat berilýändigini hem belleýärler. Soralan parany bermeseň polisiýa işgärleri söwdegärleri bazardan kowýar ýa-da haridyny ellerinden alyp polisiýa merkezine barmagy tawşyrýarlar. Köp satyjylar ýerlerinden turman polisiýa işgärlerine garşylyk görkezýärler. Söwda etmek isleýän satyjylar ahir soňa olara para bermäge mejbur bolýarlar diýip habarçy söwdegärlere salgylanyp aýtdy. Adatlyk radiosu Baýdylanlar barada Baýramaly şäheriniň bazaryndan, häkimliginden we polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Adatlyň habarçysynyň 22-nji sentýabrda beren maglumatlaryna görä 19-njy sentýabr güni Baýramalynyň uly bazarynyň satyjylaryndan we aljylaryndan ibarat onlarça adamlyk topar bazaryň gapysynda polisiýa tarapyndan goýulan demirleri üýşüp götürüp gyrazyňdylar. Bazar derwezesiniň öňünde jemgyýetçilik tertibine gözegçilik edýän polisiýa işgärlerine garşylyk bildiren adamlar köpçülik bolup öz nägileliklerini beýan etdiler. Şonda habarçy olaryň nägileligini häkimetleriň kanaatlandyrandygyny aýdypdy. Adatlyň habarçysy welaýatda köp bazaryň ýapyp galýandygy sebäpli Baýramalynyň uly bazarynyň ýüzlerçe adamyň eklenç çeşmesi bolup durýandygyny we oňa dürli etrapdyr şäherlerden ýaşaýjylaryň gelýändigini aýdýar. Türkmenistanda iýul aýynyň ahirlerinden başlap karantin çäreleriniň çäginde bazarlar, söwda we din jalyş merkezleri ýapylyp başlandy. Ýurt boýunça girdilen çäklendirmeler Baýramalynyň uly bazaryny hem ýapdyrypdy. Türkmen häkimetleri karantin çäklendirmeleriniň çäginde ýurt boýunça näçe deshanyň ýapylandygy we munyň näçe adamyň işine, eklenjine täsir getirendigi baradaky maglumatlary açaçan beýan etmeýärler. Bu barada resmi mediada hem mesele gozulmaýar.